Men Türkmenistanyň raýatlaryna seslenmek isleýän, ýigitlerine seslenmek isleýän. Saşa, Wolodýa, Mitýa, Gündogdy, Jumagül, Merdan, ondan soň Nury hemmäňize seslenmek isleýän. Geliň şu diktaturany ýykalyň. Maladýož. Geliň şu diktaturany aýralyň. Geliň rahat ýaşalyň. Geliň bolçulykda ýaşalyň. Geliň Türkmenistan bilen gurur duýalyň. Geliň ejelerimize aglamaga dur diýeliň. Geliň magazynyň oçurlaryna dur diýeliň. Geliň şu diktaturany el birlik bolup ýykalyň. Ýurduň daşynda ýaşaýan zenanlara, ýigitlere seslenmek isleýän. Geliň, hemmämiz el birlik bolup mitinglere gatnaşalyň. Eger-de gorkýan bolsaňyz, odente oçki, odente masku. Ýöne gatnaşalyň. Dawayte s этого naçnýom. Maska bilen maska bilen açki bilen başlalyň. Gorkýan bolsaňyz gorkyňyzy ýeňmek üçin ýöne gorkuljak hiç zat ýok. Gorkuljak hiç zat ýok. Men özüm üçin geýýändirin. Maňa geýýändirin öýdýäňizmi açki ýa-da maska. Men özüm üçin gorkamok. Men öz durmuşymy gurdum. Men gowy ýaşaýan. Men nalamok. Ýöne men öz ýurdumy kakoýta diktatura bermek islämok. Biz öz ýurdumyzy özümiz goramasak kim gorajak? Kimden kömek isläýli? Kim? Kim? Ara Rossiýa, Amerika, Tursiýa haýsysy? Biz özümiz. Biz öz elimiz bilen, öz sesimiz bilen biz ýurdy ele almaly. Biz, başga hiç kim däl. Geliň, şu taryhy öz ellerimizle ýazalyň. Geliň, çagajyklarymyz üçin öz ýurdumyzy yzyna dolandyralyň. Ýurtdan hiç zat galmady, etini iýdiler, diňe ýülügini sordular. Hwatit! Boldy, besdir! Dawayte etu diktaturu snimim! Men Türkmen Türkmenistanyň içindäki raýatlaryna seslenmek isleýän. 100 prosentden 10 prosendi 10 prosendi baý, 100 prosentden 10 prosendi Kotorym тоже hatýat isleýäler ýöne kakda aý borle başdan sowma edýäler. Geliň başdan sowma etmäliň. Eziz adamlar men size bir zat aýdaýyn. Siz pikir etýärsiňiz aýdymçylar ýa-da ýene görler şoň arkasyny tutýa şoň arkasyny tutup ne beýle däl. Olaram şony ýigrenýär. Gurbanguly diýseler saçlary galýar. Nalaç. Sebäbi 100 kişi çykýar, siziň gözüňizi nädip gorkuzýarlar? 100 kişi çykýar, galanlaryňyz oturýaňyz, aý şo 100 kişi daş eder. Ýok. 100 kişi çykdymy, sizem çykyň. Mary çykdymy, Çärjewem çyksyn. Çärjew çykdymy, gitsin Ahalem çyksyn. Ahal çykdymy, Balkan çyksyn. Men size sto prosentow berýän. Ol ment diýýänleriňiziň ejeleri-de bu diktaturany islänoklar. Mentlerem islänok. Ministrlerem islänok. U nas netu ni odnogo ministra, который w türme ne sidel. Hemmesi türmede ýatyr. Hiç kim bu diktaturany islänok. Geliň hemmämiz köçelere çykalyň. Nägilegiňizi bildireliň. Men size geliň urşalyň diýemok. Geliň krasiwy owadan ýöriş ýapalyň. Geliň mitinglere gatnaşalyň. Ne budte takimi bespoşadnymi. Dawayte rodinu ne otdadim. Dawayte rodinu wernem, pažalusta. Dawayte vse vmeste wernem našu rodinu. Biz gurur duýmak isleýäs. Men türkmen diýemde men gurur duýmak isleýän. Geliň adamlar, men size haýyşt edýän. Sag bolsun aýdýan. Ýene-de görüşýänçä.